İsa bugün hem diri. İsa hazır bizim aramızda. İsa'nın diriligini, onun bugünkü gülle 2009 yılda adamların durmuşuna təsir ediyeninden görüp bilýäs. İsa 17 yıl mundan ozal menin durmuşumu ütketdi. Ol menin durmuşumda diri oldu. Men onu görüp bildim. Ol maňa täze ýaşaýyş berdi. İsa menin durmuşumu ütketti. Meni täze adam etdi. Bu onun diriliginden gurrun bermeýär. Ona imanı getir. Sen de onun diriligini görersin. İsa diridir. İsa dünyanın ähli yerlerinde bugün şu gece gündeyiz adamların durmuşunda ütkedýär. Olaryň gözlerini açýar. Olary günäden halas edýär. Olara şifa berýär. Körleriň gözüni açýar. Alsaklar ýöreýärler. İsa täsinlik mucizalar bu gece gündüz görkezýär. Seredin. Adamzadyň taryhynda dürlü hili imperiyalar, padşalyklar boldy. Häzirem bar. Emma her bir zadyň başlangıcı var ve soňu bar. Emma İsa bu dünyaya geldi. 2000 yıl mundan ozal. Bizim yaşayışımız, bizim yıl hasabımız onun doğuluşundan başladı. Emma bugüne çenle İsa öz söýgüsü bilen, öz merhemeti bilen adamların durmuşuna täsir edýär. Bu onun diriliginden gurrun bermeýärmi? Ol diridir. Ona iman getir. Ol senin gözleýäniň. İsa yol, hakikat, ýaşaýyşdyr. Onsuz hiç kim cennete düşüp bilmez. Sebebi dige ol öz canı bilen senin menin günälerimin muzluny töledi. Şonuň üçin ol ýaşaýyş berip bilýär. Hudaý seni bereketlesin. Yine de gelecekki programmalarımızda görüşmäge şatlyk bilen garaşýan. Hoş sağ ol.